Sapar ağa, O bugun ana şu gün mende öz sahypamda gün Allah Murat Rahim'in eden çıkışı barda. Kim ha, barda. Şol men ine bilýän şol adamlar kılan ine hakimeti basyp aljak bolýar ýa özleri dolanyrjak bolýar, adamlara ýol ýok, oppozisiýa ýol ýok. ha, Näme üçin beýlekiler bilen birleşen aklar, näme üçin koalisiýa döwreden aklar. ha. Ine şol ýaly soragylan toplumy bilen halka hödürläpdirdi. Şu zatlar bir halkyň öňüne hem öz görýän zadyňyz aýdyp beräýäňiz. Одну простую сказку, а может и не сказку, а может непростую, хотим вам рассказать. Ее мы помним с детства, а может и не с детства, а может и не помним, но будем вспоминать. Onu şu atları ayttıracak olup deme diyorlar da. Ne ayttım Halmurat indi behede el bunu. Bolýar beseden sapara indi bu gurruna mena dağı duvara dolanyp geljekler. Yok gelmeyin. Beýlekilerine de sol olana asla adyny tutasın belem. O Halmurat şu indi şu tebani näme çyğırsalar bağırsalarım demetme. Şunu ustaydı yapalı bu torsun. Bolýar. Bir gede de Halkam şolor söýýän bolsaň gidin gujaklan. Şolor sizinki.